Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda da baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Şuň hormatly prezident Wada Gurbanyguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumuna gelip, bu ýerde bekiýişli bedewler bilen diýdarlaşdy. Hemde dörejlik we meşgulany. Döwlet başlamadan bu asyrly ýörelgesi şöhratly pederlemeden ihlasyndan kemal bolan dünýä nusgalyk milli gymmatlyklary aýratyn sarpa goýmaň, çeper dörejlikde ýetiren sepketlere, geçilen manyly menzillere zerur ähmiýet berilýäniň aýdyň beýany bolup durýar. Hormatly prezidentimiz halkyň arkadagy zamanyny şygar bilen geçýän ýylyň milli terenamy boýunça 90 olup, Bahar patynyň ilkinji gününde Türkmenistanyň prezidentiniň ahal-teke atçylyk toplumuna geldi. Mehriban watanymyzyň öýdolçy tebigy aýratynlyklary, onuň ajaýyplygy, aýratynna gaýtarynmajak sunat eterine çalyndaş gözelligi döredýän ýaz patynyň ilkinji pursatlary insan kalbyna ýakynly täsir edýär. Mehriban arkadagymyzyň Köpetdagyň etegindäki ajaýyp künjeklerin birinde ýerleşýän topluma gelip görmegi, bir tarapdan halkymyzyň atylly däpleriniň dowamytlygyny alamatlandyrýan bolsa, ikinji tarapdan dünýä gymmatlyklaryna uly goşant iriz watanymyzyň şöhratynyň mundan meýläkde belinde göterilmegine üns berilýänliginiň aýdyň mysalyny gördi. Hormatly prezidentimiz bu ýerde ilki bilen zaman atly taýçanyk bilen diýdarlaşdy. Merim bolşýaly arkada prezidentimiz atşynaslaryň haýyşy boýunça büýü taýçanaga ýurdumyzyň ösüşine täze döwrüň başlanýanyny nazar alyp zaman diýip at takypdy. Häzirki döwürde günden güni arkada prezidentimiziň iýlikderli aladat netijesinde döwlet togramyzda ornalan ahal-teke bedewiniň şöhratyny dünýäge ýaymak, paýgatly pederlerimiziň döreden milli atşynaslyk däplerini döwrebap derejede ösdürmek ornuny toplumlaryň işler amala aşyrýar. Bu ýerde Halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň agdalary zaman atly taýjaga bilen bir günne dünýä inen Alabaýa at takyp bermegi arkadagy prezidentimizden haýyş etdiler. Arkadagy prezidentimiz ýakynda agdy bir halkymyz bilen birlikde kabul edilen ýurdumyzyň himme taraply ösüşiniň täze tapgyryny öz içine alýan bir karar döwletiň täze iýamynyň galkynçy diýen şygaryň hormatyny täze dünýä inen Alabaýa iýam diýip at takdy. Hormatly prezidentimiz Alabaýlaryň öz göz başyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan ahal-teke bedewleri hemde ajaýyp hallarymyz ýaly halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň hatarına durýanyny bellädi. Ol türkmeniň sazlaşyk, gözellik, maddi we ruhy gymmatlyklary hakynda düşünjeleriniň nişanlaryny görüp, halkyň medeniýetiniň ähmiýetli bölegini emele getirýär. Şunlukda hormatly prezidentimiz Goýba Alabaý ýurdumyzyň durumçy ykdysadyň ösüşiniň täze iýamynyň batly gadamlarynyň halkymyzyň bilint ruhunyň nişanyny özüne jemläp, edermenligiň, wepadarlygyň ajaýyp nusgasyny görkezsin diýip ýagşy arzuwlar etdi. Melim bolşýaly türkmen alabaýlarym idil ahal-teke bedewleri ýaly dünýäde meşhur tohumlaryň biri hasaplanýar. Türkmenler gadymy döwürlerden başlap bedewlerini we alabaýlaryna tälim bermegiň netijeli tilsimlerini işläp taýýarlapdyrlar. Ahal-teke bedewi edermen türkmen ýigitleriniň wepaly hemrasy, alabaýlar bolsa edermen goroşur bolupdyr. Munyň özi şöhratly pederlerimiziň ihlasyndan dören milli gymmatlyklarynyň dünýä ähmiýetli bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Bu görnüşler ýurdumyzda milli gymmatlyklarynyň ösdürilmegi, olaryň geljek nesillere getirilmegi ornuny atalyk alady diýen arkada prezidentimiziň tagallalaryna hoşallygy aňladýan owaz bolup ýanglandy. Sonra mehriban arkadagymyz 2021-nji ýylda mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramynyň dawranylýan pursatlaryny, ata watanymyzyň rawaşlygynyň, mehriban halkymyzyň bagtyarlygynyň we awadançylygynyň beýikligine çekýän ýadywsy zähmet üçin tüýs ýürekden hoşallygyň nişany höküminde halkymyz tarapyndan sowgat berilen garaşdy zatly ajaýyp gyýrat bilen diýdarlaşdy we onuň bilen bir sellem gezmetdi. Milli liderimiziň tagallat netijesinde bir karar ýurdumyzda ýelden ýuruk bedewler watanymyzyň ösüşiň we dörejiligiň täze benetliklerine tarap okgunlyk hereketini alamatlandyryp, milletimiziň mirasynyň, türkmen halkynyň dörejilik paýgatynyň dowamytlygynyň beýanydyr. Bedewleriň tebigi gözelligi, olaryň çalasynlygy, wepadarlygy, öten aň paýgaty hemde aýratyn başarnyklary köp asyrlaryň dowamyna şahirler we suratkeşler üçin ilham çeşmesi boldy.
dağı teklerinin ajaýyp tebiği aýratynlyklary, ýa-da döwürde bir ýerde emeli gelen amatly howa gurşaw bilen utgaşyp, insan kalbyna oňun täsirini ýetirýär. Köpetagyň etegindäki tebiği aýratynlyklar, ýazyň ilkinji gününiň hoştap howasy, nurany taýçanagyň hemde alabaýjygyň öz bolşy hereketleri her bir insanyň ruhuny göterip, onuň ilhamny joşdurýar. Arkadaky prezidentimiz bedewler bilen didarlaşyp, milli mirasymyza alabaýlary gowunyp, bahar pasynyň ilkinji gününde özüniň durmuş ýoly baradaky ýatlamalaryny, pikir garaýşlaryny täze esere geçirmäge başlady. Hormatly prezidentimiz öz dörejiligini, ýurdumyzyň taryhyna, asyrlar aşyp gelýän milli ýürelgeleri, paýgasy pederlerimiziň döreden gymmatlyklaryna, hemde halkymyzyň asyrly dep desturlaryna aýratyn ähmet berýär. Munyň özü milli liderimiziň, şöhratly ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlyklaryna bilen sarpy guýanlygynyň aýdyň beýanydyr. Ine bugünem arkadaky prezidentimiz türkmen halkynyň dünýäni soluk asyrly ýürelgeleri bilen bir katarda garaşsyz bitarap ýurdumyzyň häzirki döwürde galanýan ösüşleri, ýeten derejesi, hemde özüniň ömrüniň manyly menzilleri, durmuş ýoly baradaky maglumatlary bir ýere jemläp, täze eseri döretmäge girişdi. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli her bir adamyň toplan durmuş tejribesi netiller üçin bagasyz baýlyk bolup durýar. Munyň özü halipa şägirdlik ýolunyň Peder Perdent mektebiniň öz bolşy sapagydyr. Bu bolsa ýaşlar üçin üren gymmatly durmuş gollanmaz gataplanýar. Hormatly prezidentimiz daşary ýurtlaryň awraýly habarlar agentlikleriniň wekilleri bilen duşuşyny, kitap ýazmagy, ýetaty işiniň döwlete we halka gulluk etmegiň möhüm bölegi gataplanýanyny bellädi. Uly zähmetiň we kämil ihlasyn siňdirilmegi netijesinde bünyat bolýan eserlerde ýöňe sürilýän pikir garaýşlar döwletimizi ösdürmegiň möhüm ugry we bagtyar nesiller üçin ýol görkeji bolup durýar. Milli liderimiziň kämil zekini bilen dörýän eserlerde şu gün we geljek üçin üren möhüm başlangyçlar ýöňe sürilýär. Olarda mukaddes garaşdyrlygymyz, hemişelik bitarapligimiz hakynda, ata-babalarymyzyň beýik işleri, türkmen topragynyň güllä bezişleri hakynda, taz, söz, sungat, medeniýet hakynda, parakatçylyk, dostlugynyk, insanperwerlik hakynda, milli garaýşlar, milli duýgu düşünjeler, döwletlilik hakynda, siýasat, adalat, diplomatiýa babatynda, taryh hem miras, şun hem geljek hakynda söhbet edilýär. Halkyň arkadaky zamanat ýylyna mehriban arkadagymyň ýazmaga girişen täze kitabym, bu eserleriň üstüni getirmek bilen özüňiň täze tapgary, bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşynyň geljek 30 ýyl üçin kesgitlen bilint maksatlara ýetmekde halkymyza ruhy golluk berer. Täze eser geçmişiň şu gün bilen, şu günüň geljek bilen baglanşygyny özüne jemläp, nesillerde öz halkymyza we ýurdumyza buýsan jartdyrar. Ýurdumyzyň ösüş ýoly, ýedermen halkymyzyň döredýän milli gymmatlyklary, şeýle hem garaşsyz döwletimiziň soňky ýyllarda dünýä giňişliginde eýleýän orny we döwleti dolandyrmagyň dünýäni soluk milli ýörelgeleri hormatly prezidentimiziň dörejiliginde möhüm orna gelýär. Bu bolsa asyrlar aşyp gelýän ýaşy desturlary we onuň ýazık zaman şertlerini dowamata atarýanlygyna, mehr we söýgü bilen garalýanlygyny aýan edýän hakykatdyr. Çünki häzirki döwürde ýurdumyzda beýik maksatlar amal bolýar. Munyň özü halkyň arkadaky zamanaty ýylynyň her bir pursatynyň arawaşyklary besenýänliginiň aýdyň nyşany bolup, hemmeleri täze ýeňişleri we uly üstünlikleri ruhlandyrýar. Hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Estoniýa Respublikasynyň prezidenti Alar Karisy hemde ýurdun halkyny Estoniýa Respublikasynyň milli bayramy bolan Garaşdyrlyk güni bilen gutlady. Döwlet başçymyzy pursatyn peýdalanyp prezident Alar Karisy berkjan saglyk we bagtyarlyk Estoniýanyň halkyna bolsa parakatçylyk, mundan beýlegem öňüdüşlik hemde rowaşlyk arzuw etdi. Türkmenistanda saýlaw mewsüminiň möhüm tapgary Türkmenistanyň prezidenti hudypetine dalaşgarlyň saýlawçylar bilen duşuklar dowam edýär.
Dalaşgärler ýurdumyzyň ödürlü welaýetlerine barap wagty işlerini geçirmek üçin saýlaw kodeksine laýykly özlerine berilen deň hukuklardan hem mümkinçiliklerden peýdalanýarlar. Şeýle-de saýlawçylar öňüne çykyş edýärler. Munyň özi demokratiýa ýürügleriniň dawaranmagynyň aýdyň subutnamasy. Şugun Liverpool vilayet häkimiňiň maslahatlarynda alynan Türkmenistanyň Demokratik Partiyasy tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgär hödürlenen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhammedow bilen saýlawçylaryň duşuşy boldy. Iň ýokary döwlet wezipetinden dalaşgär bilen duşuşyga kärhanalan zähmetkeşler toparlarynyň wekilleri, ekrançylar, jeňmeçil guramalarynyň agdalary, hormatly ýaşullar we kümüş taşly eneler gatnaşdylar. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Liverpool vilayet komitetiniň başlygy Dostmedow duşuşy açyp, dalaşgäriň ynanlan wekiline Türkmenawa şäheriniň ýaşaýjy Çopan wagty berdi. Ol ýygnananlary Serdar Berdimuhammedowyň terjime haly bilen tanışdyryp, oň dürli ulgamlardaky baý tejribetini, ýokary hünär derejesini we guramaçylyk ukybyny, ýurdumyzyň häzirki ötüşiniň möhüm meselelerini çözmekde jogapkärçilikli çemeleşmegini, aty watanymyzyň bähwitlerini wepalygyny belledi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti wezipetinden dalaşgär çykyş edip, bildirilen ýokary ynam üçin hoşallyk bildirdi. Şeýle hem ol bu ýere ýygnananlary ýokary döwlet wezipetinden dalaşgäriň saýlawlaryň öň ýanyna maksatnamasy bilen tanışdyrdy. Ýurdumyzda başlanan we ata watanymyzyň mundan meýlekde gülläp ötmegini, halkymyzyň durmuş goruglylygyny üpçün etmäge gönükdirilen düýpli özgertmeler dowam etdirmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugry hökmünde kesgitlendi. Şunu hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen işlem taýýarlanan hemde şu ýylyň 11 fevralyna halk matlagynyň mejlisinde bir agdan kabul edilen strategik meýilnamanyň berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek milli maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi baş wezipedir. Ýokary döwlet wezipetine dalaşgär ykdysadyýetyň gazymy bölegini pudoň ägert uly terişde mümkinçiliklerini erejeli peýdalanmaň hasabyna toplumlaryň esasy ösürilmegi geljegi nazarlayan özgertmeleň hataryny görkezdi. Şuň bilen baglykda welaýetde täze gurdaş senat kärhanalarynyň gurulmagy aýratyn ähmiýete ýa bolýar. Şeýle-de gadymy döwürlerde beýik ýüpek ýolunyň ugruna ýerleşen sebitiň döwrap ulug ulgamyny we guruluş pudogyny kemale ýetirmäge uly ünsärler. Türkmenistanyň prezidenti wezipetinden dalaşgär sebitiň zähmetkeşleriniň goçanyň, bugdaýyň we göwe kinleriň bol hasylyny ösürip ýetirýänliklerini aýratyn ykdydy. Şuň bilen baglykda o senat siýasatynyň azyk bolşulygyny döretmäge, daýhan birleşiklerini giňeltmek we gollamak, o senat toplumynyň ähli düdümlerini döwraplaşdyrmak hasabyna o huzurly önümçiliginiň durnukly ötüşini üpçün etmäge gönükdirilmegi ilkinji nowatdaky wezipeleň biridir. Geljekde welaýetde pahtany we dänäni gaýtadan işlemek boýunça döwrap kärhanalar gurular. Ekrançylaryň girdejlerini artdyrmak we durmuş ýaşaýyş şertlerini hasy gowlandyrmak üçin ähli derur çäreler görüler. Siýasatçylyk ileri tutulýan ugurlaryň hataryny görkezildi. Bu ulgamy ösürmek üçin bolsa ähli derur mümkinçilikler bar. Şuň bilen baglykda Liverpool vilayatynyň taryhy meden ýadgarlyklary we sebit hemde dünýä ähmiýetli döwlet TV gorahanalara baýdygy, olaň dünýäniň ähli kunjuklarynyn siýasatçylar üçin uly gyzyklanma bildirýänligi bellendi. Welaýetyň ulug ýollaryny döwraplaşdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek, ýaşaýyş toplumlaryny, täze obalary, döwrap bilim we saglyk goraş idaralaryny, dürli düdümleýin desgalar gurmak möhüm wezipeler hökmünde kesgitlenildi. Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgär sebitde taýýarlanýan türgenler toparynyň milli we halkary ýaşlaryna üstünlikli çykyş edip, watanymyzyň sport awraýyny belinde galdyrýanlyklaryny ykdydy. Şuň bilen baglykda geljekde ýurdumyzda bolşýaly, günnogar sebitde köpçüliklerin bedenteri sagalş şereketiniň we ýokary netijeli sportyň ösürilmegi üçin derur şertleň döredilmegine aýratyn ähmiýet berler. Netijeli geçen duşuň dowamyna dalaşgär oňa gatnaşylaryň sowallaryna jogap berdi. Hemde maksatnamasynyň owa huzurlygyny, kiçi we orta telekeçiligi hemme tarapdan gollaw bermek hasabyna işe urlugy ösürmek, guruluşyk toplumyny kämilleşdirmek, täze iş orunlaryny döretmek, geljek ugurlaryna degişli bölümlerini beýan etdi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhammedow duşugy gatnaşçylary hoşallyk bildirip, ýokary döwlet wezipetine taýlanan halatyny ata watanymyzyň mundan meýlekde gülläp ötmegi ugruna ahlakly zähmet çekjekdigini anandyrdy. Duşugy gatnaşçylar garaşlyk ýyllaryna zihinli, hemme tarapdan bilimli ýolaşylan we hünärmelen ýaş netiniň kemale gelenligini, täze ýamda döwleti dolandyrmak üçin olara giň ýolaşylýanlygyny kanagatlanma bilen bellediler. Şoň bilen birlikde Türkmenistany mundan meýlekde ösürmek boýunça milli maksatnamalary, şol sany berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek milli maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmekde. Olaň üstüne uly jogapkärçilik ýüklenýär.
Yurdumuzda saýlawlaryň öňýänäki çäreleň täze tapgyry. Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärliň saýlawçylar bilen duşuklary dowam edýär. Şu gün Daşy vilayatynda raýatlaryň teklipçi topar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärligi hödürlenenleň saýlawçylar bilen duşugy boldy. Daşy vilayat häkimliginiň mejlislerdalyny raýatlaryň teklipçi topar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärligi hödürlenen Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň ilmi işler boýunça prorektory, pedagogika ilmläriniň kandidaty Hydyr Nurnaýewiň saýlawçylar bilen duşugy boldy. Daşy vilayatynyň Göýreli tarabynyň 13-nji orta mektebiniň muallimi Atamedow duşugy açyp, dalaşgaryň analaryny wekilne Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň kafedra müdiri Sylapow söz berdi. Oly ýananlary dalaşgaryň zähmet ýolu bilen tanışdyryp, ony syýasat taýdan sowatly, zähmet söýür we gownaçyk mugallimçilik işinde hemde ýaş nesilleri terbiýelemekde, ýaşlary beden terbiýe we sport bilen meşgul bolmagy işiň çekmekde, sagdyn durmuş ýerlerini eýermekde, ilmi barlyk işlerini höwetlendirmekde ýeterlik tejribe toplan adam hökmünde häsiýetlendirdi. Soňra iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgar Hydyr Nurnaýew saýlawçylary saýlawlaryň öňýänäki maksatnamasynyň esasy urlaryny beýan etdi. Bu maksatnama täze ýamda milli liderimiz Gurbanyňly Berdimuhammedowyň başyna başlan giňmeşörli özgörtmelerini dowam etdirmäge gönükdirlendir. Bu özgörtmeler halkymyzyň hal ýagdaýyny mundan belägem gowranyryp, ýurdumyzyň ösüşiniň ýokary depkini üpşinetdi. Hemde milli yksaýatyň dürli puduklaryny hil taýdan täze tepkiler etmäge mümkinçilik berdi. Dalaşgar Hydyr Nurnaýew durmuşyň ähli ulgamlaryna ilmi tehnika innovasiýalary giňden ulanmagy, ykdysadyty diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmegi, owy hujurlygyny döwrwaplaşdyrmagy dowam etdirmegi, hemde täze tehnologiýalary ornaşdyrmagy hasabyny hasyllygy ýokarlandyrmagy, medeniýet, sport, sağlyk we bilim ulgamlaryny mundan belägem ösdürmegi, ilmi barlyk işlerini işleňleşdirmegi, ýaşaýyş şäherläriniň, täze döwrwap mekdepleň, mektebe çene çağları idaralarynyň, medeni sağlyk we işletmelerini stadionlaryň hemde sport mekdepleriniň, avtomobil ýollarynyň, inženerçilik tehnika kommunikasiýalarynyň guruluşlaryny ýurdumyzyň ähli tebitlerine dowam etdirmegi döwlet ösdürmegiň esasy urlarynyň hataryny görkezdi. Kabul edilen döwlet maksatnamalaryny şolsana Türkmenistany 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysaty ösdürmegiň milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça ähli zerur çäreler urlar. Guruluşyk pudu ösdürleri täze owalar we şäherler, şolsana Aşgabat, Sit urlar. Dalaşgaryň saýlawlaryň öňýänäki maksatnamasyny ýurdumyzyň ähli ilatynyň durmuş ýaşaýyş derejesini mundan belägem gowrandyrmak meselelerini bütünlüğe ähmiýetli taryhy medeni mirasymyzy gorap saklamagy hemde giňden wagt etmäge aýratyn ünserliýe. Dalaşgar Hydyr Nurnaýew saýlawçylaryň energetika syýasaty newtral toplumyny ösdürmegiň ýollary, ýer serişlerini rejelep peýdalanmak, owy hujurlyk puduny kämilleşdirmek, hemde owy ilatynyň durmuş derejesini has gowranyrmak, sanly ulgamy ösdürmek baradaky sowallaryna jogap berip, Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanan ýagdaýynda belirlenen belent anymy ödemek üçin ähli güýç gaýratyny, bilim tejribesini gaýgarmajakdygyna inandyrdy. Welaýatyň jemgyýetçiliginiň wekilleri çykyş edip dalaşgarlaryň saýlawlaryň öňýänäki maksatnamalaryny olaň täze ýamda diýarmyzyň ukunly üstüne hemme taraplaryny ýardam etmäge taýýardyklary şöhrelenýär diýip belediler. Şoň ýalamy Sewtiň ilatynyň häzirki möhüm jemgyýetçilik syýasat şähere işiň gatnaşykdy. Muňursa Türkmenistanyň prezidentiniň 12-nji martda geçiriljek saýlawlarynyň hakyky demokratik esaslarda geçirilýänine şaýatlyk diýenigini taldy. Bu ýerde günüň ikinji ýarmyna Türkmenistanyň prezidenti wezipetine raýatlaryň teklipçi topar tarapyndan dalaşgarlygy hödürlenen Ahal vilayatynyň Bagdaýhan etrabynyň arasaçylyk we keselliň ýaýramana garşy güreşmek gullugynyň başlygy Maksat Murad Öwedgiliýewiň saýlawçylar bilen duşugy boldy. Türkmenistanyň Maksat Murad Nähiyýaşyr ulgamysynyň ruhy bilen etrap ýeňişiniň başlygy Atabaýew duşugy açyp dalaşgaryň analaryny wekilne Türkmenistanyň Maksat Murad Nähiyýaşyr ulgamysynyň Ahal vilayat kengeşiniň başlygy Urad berdi we söz berdi. Oly ýananlary Maksat Murad Öwedgiliýewiň zähmet ýolu bilen tanışdyryp, oňy ýokary hüner derejesine we şahsy häsiýetlerini, talapkärligini, guramaçylyk ukyplaryny beledi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgar Maksat Murad Öwedgiliýew ýananlara geçirilýän duşuga işiň gatnaşýanlyklary üçin hoşalygyny beýan edip, olary saýlawlaryň öňýänäki maksatnamasynyň esasy urlary bilen tanışdyrdy. Bu maksatnama Türkmenistanyň durmuş urly döwlet hökmündäki derejesini mundan belägem puturlandyrmagy hemde halkara awraýny hasa belende galdyrmagy, beýleki döwletlerden özara bähwetli hyzmatdaşyk we sewdany, dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge,
Milli iqtisadiyyatı döwrüplaşdyrmaga halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlanyrmaga gönükdirlendir. Dalaşgaryň saýlawlaryň öň ýanyny maksatnamasyny senatyň ähli isasy puduklaryna, şolsany himiýa we neft gaz puduklarynyň ösürilmegi, neftin hemde gazyň çykarylýan we eksport edilýän mukdaryny artdyrmak, alym, bilim, medeniýet, saglyk goraýyş, syýasatçylyk, daşky uşagy gorumak ulgamlaryny kemilleşdirmek, kiçik hemde orta telekaçylygy gollamak, dürli owu hojalyk ekinlerini gaýtadan işäp ýokary hili önümleri önürmek, daşary ýurtlaryna getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri önürmek, hemde azyk bolçulugyny döretmek boýunça maksatnamalary amala aşyrmak, İlatmydy ekologiýa taýdan arasy ady önümlerden üçin etmek boýunça çäreler gözeňde tutulýar. Adamlar barada alada döwlet syýasatynyň ileri tutulýany uğra bolmagyna galýar. Iqtisady öňsürmek boýunça amala aşyrylan ähli giňerimli işler bolsa, halkymyzyň ruwaşygyny ýygydarly ýokurlanmaga ýardam eder. Dalaşgar öz maksatnamasyny ekologiýa awadançylygyny üçetmäge, raýatlaryň saglygyny gorumaga, lukmançylyk almanyň soňky gadananlaryny hemde täze tehnologiýalary ornaşdyrmak hasabyna saglyk goraýyşyny netijeli ulgamyny döretmäge, lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary hilini we elýeterligini üçetmäge, raýatlaryň zähmet çekmek hemde dynjalmak üçin amatly şertleri döretmäge, olary beden terbiýe we sport bilen meşgullanmaga, sagdyn durmuş ýolaglaryny eýermäge, işeň çekmäge aýratyny ünseripdir. Maksat Murat Ögedegeleýew ýygnanlaryň ilat edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini hemde netijeligini mundan belägem ýokurlanmak, hemme taraplaryny bilimli, aň paýhasly ýaş nesli we ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamagy gönükdirilen bilim ulgamyny kemilleşdirmek, milli medeniýetimizi ösürmek hemde halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryna aýoğly garamak baradaky suwallaryna jogap berip, Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanan ýagdaýynda mehriban halkymyzyň awadançylygyny hemde ata watanymyzyň mundan belägem gülle ösmeginiň bähridine halal we tutuny ýerli zähmet çekjekdigini anandyrdy. Duşuklarda çykyş eden saýlawçylar dalaşgarlary Milli Geňeşiň halk maksadyna kabul edilen berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy, Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmäň milli maksatnamasyna laýyklykda halkymyzyň ruwaşygyny hasa artdyrmak, hemde diýarymyzda ösürmek urunda ýerine ýetirilýän işlere munasyp goşun goşuklyklaryna anam bildirdiler. Şun ahal Balkan daşowy Lewap Marwul aýtlarynda Milli Geňeşiň halk maksadynyň mejlisiniň taryhy çözüwtüne hemem onu öňde bolan güýplen ýerine ýetirmeni başlanan maslahatlar geçirildi. Ol halk maksady demokratiýanyň milli nusgaty diýilip atanyrly. Maslahatlarda Milli Geňeşiň halk maksadynyň mejlisiniň gün tertibine girdilen meseleler boýunça pikir alşmalary boldy. Hemem hormatly prezident bilen şol mejlisi eden taryh çykyşynda öňe sürülen başlanýyşlara şeýle 2020-2050 ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmäň maksatnamasyny we onu kesýetlen güýpleri ýerine ýetirmäň möhüm urlaryna aýratyny ünserli. Çykyş edilen belli şeriýaly bugün Türkmenistanyň şan şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan gadymy milli däpdesurlary munasyp dowam etdirilýär. Hormatly prezident bilen başlanýany ýurdumyzda ýaýwanlanan demokratik özgürlüklere hil taýdan täze ýetirip berildi. Milli liderimiziň başyny başlany oňyn syýasy özgürlükleriniň ileri tutulýan meseleleri döwlet adam düşünürdiýän baş çygardy öz beýan tapýar. Halk maksadynyň mejlisiniň Türkmen döwletiniň täze taryhyndaky oňy demokratik biniýatlarynyň puturanylmagyna aýratyny ähmiýetini atylyp, kabul edilen şöhretleň watanymyzyň mundan belägem ruwaşlanmagy, oňy täze taryhy ýamda gülle ösmegi, halkymyzyň bagtyarlyk hemde awadançylyk üçin berk biniýat boljakdygy bellendi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň halkyň arkadagy zamany ýylyna geçirilen mejlisinde garaşsyz hemişelik beýtaraply ýaramadan geljek 30 ýylyň içinde ýurdumyzyň depkinli ösüşini üçinetjek işlere hemde ýeten sepketlerine munasyp baha berilýändigini ataldy. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň taryhy ösüşiniň täze tapgyry hökmünde oňy berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy diýip atlanylmagynyň maksady laýyk boljakdygy barada edildi. Şeýle hemme çykyşlarda watanymyzyň bedew waty ösüşlerine täze badalygy berjek uzak geljegi nazarlayan maksatnamany durmuşa geçirmek bagtyar ýaşlaň paýyny düşýänligi bellenildi. Hoç şoň üçin hem alymly, bilimli, ösen tehnologiýalardan başgarýan watan söýji, zähmet söýür ýaşlary terbiýelemek möhüm ähmiýete eýe bolýar. Maslahatlarda milli liderimizde zähmet çekmäge döredilen giň mümkinçilikler üçin hoşallyk sözleri beýan edildi. Çünkü döwlet başlarymyzyň oňyn başlanýyşlary hemde giňerimli işler netijesinde ihlasy zähmet çekmäge, o zähmetkeşler üçin iň amatly şertler döredildi. Hormatly prezident bilen awadançylygyň röwşen gadamlary atly täze kitabynyň tanışdyryş dawrasynyň geçirilmegi dowam edýär. Şuň
şeýle tanışdyrylşda barasy ýurdumyzyň ilm, bilim, saglyk goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik toplumynyň ýol başlarynyň hemde wekilleriniň gatnaşmagyna bilim ministrligine geçirildi. Çıkışlaryň başynda hormatly prezident bilen halkymyza awadançylygyň röwşen gadamlary atly ýene bir täze kitabyny sowgat beren üçin hormatly prezident bilen hoşallyk sözleri beýan edildi. Çünki oň sahypalaryna ýurdumyzy ösürmegiň durly meseleleri, daşary siýasat, ykdysadyýet, medeniýet, ilm we beýleki ugrary boýunça milli liderimiziň pikirleri jemlenýär. Aýratynamy döwletimizde geljekde ösürmek boýunça köp teklipler bar. Milli liderimiziň beýleki kitaplary ýara awadançylygyň röwşen gadamlary atly täze kitabym halk köpçüligi tarapyndan munasyp garşylandy. Kitabyň tanışdyrylş dawratyna çykyş edenler bular barada aýdyp, bu täze neşriň ähmiýetini aýratyny ünitjekdiler. Munyň özi hormatly prezident bilen döwleti durandyrmakda alyp barýan içeri we daşary siýasatynyň aýdyň netijeleri hemde şol netijelerin geçirilen durly maslahatlar, duşluklar we beýleki şäherler arkaly milli liderimiziň beýan eden pikirleriň hemde çykyşlarynyň bir ýere jemlenmegi bilen baglanşyklydyr diýip çykyş edenler noktadylar. Mälim şeýle watanymyzda depkinli ösüşýän anamly öňe barýar. Bu ýola jemgyýetimiziň jebitleşendigini, ýurdumyzda toplumlaryň dogry waplaşdyrmak boýunça saýlanyp alynan uruň dogry-dogry aýdyň tasdiklady. Täze taryhy ýa-da garaşyk watanymyzda gadanlayan äwrt üstünlikleri bolsa hormatly prezident tarapyndan durmuşa geçirilýän öňdönmürjilikli, oýlanşykly içeri we daşary siýasatyň oňy netijelerdir. Döwlet başçylygynın raýat jemgyýetini kemal getirmegi, türkmen halkynyň asyrly däplerini, umumy ikrar edilen demokratik ýolları potlandyrmagy gönükdirilen äwrt uly işleri iýleşdirmeden golugyny munasyp bolýar. Bolsa awadançylygyň röwşen gadamlary bilen halkymyzyň hasa beren sepketlere ýetmegine uly itergi berýäni güýje urlýar. Şoňa rady hormatly prezident bilen bu täze kitabynyň awadançylygyň röwşen gadamlary diýip atlandyrylmagan tüýs ýerine düşüpdir diýip tanışdyrylş dawratyna çykyş edenler aýratyn noktadylar. Davrada çykyş edenler häzirki döwürde dünýäde emele gelen çarşyrymly ýagdaýlary nazara alanyňda hormatly prezident bilen täze neşriniň halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna aýratyn ähmiýet berýän beýtarap Türkmenistanyň daşary siýasatyny açyp görkezmekde aýratyn ähmiýetli dönen noktadylar. Şeýlekeme täze kitabyň tanışdyrylş dawratyna Türkmenistanyň prezidentiniň häzirki döwürde dünýäniň durly künjeklerini emele gelen çarşyrymly ýagdaýlary halkara hyzmatdaşynyň oňy tejribesini nazara alyp, syýasy diplomatik ýollar arkaly çözülmeginiň wajypdygy barada aýdanlarynyň ähmiýetliligi hakynda aýratyn durulup geçirildi. Halkyň arkadaky zamany ýylyna neşr edilen täze kitabyň mazmuny milli liderimiziň döwlet adam şeýler diýen şygary baş ýörülgeden durmuş syýasatynyň esasy ugrulyna laýyk gelýär. Şeýle kitapda hormatly prezident bilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň geçen mejlisinde eden taryh çykyşyndaky bir kadar döwletimiziň benýadyny mundan welegen berkitmek, oňy hukuk esaslaryny kemilleşdirmek boýunça almy garaýşlar beýan edilýär. Çykyş edenler dördülýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugrunda zerur taýdanlary etjekdiklerini anandyrdylar. Dawraň ahyryny oňa gatnaşyjylar hormatly prezident bilen ýüzlenmek kabul etdiler. Akıl giňişligi telewizýonyň netijeleri boýunça Türkmen Owy Hojulyk Institutynyň toparynyň baş baýragy munasyp bolma münasibeti we ýokary okuw mektebine geçirilen dawra uly ruhunetli wesenli. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyna Aşgabatda 23 fevralda saat 20-den 24 fevralda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışýaram. Balkın vilayatyna ýetgän Premburtly howa bolup ýerden ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagyny ordan teýlik sekundda 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 3-8 gradus, gündüzine 17-20 gradus. Kenarýaky taraplaryna 9-4 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna ýetgän Premburtly howa bolup ýerden ömürli bolmagy mümkin. Demirgazyk gün ordan teýlik sekundda 7-12 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 3-8 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna ýetgän Premburtly howa bolup az kem ýagşýar, demirgazyk gün ordan teýlik sekundda 7-12 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 3-8 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetinde ütgät bilen burutlyk baglyp günüň ikinji ýarmynda az kem ýaşýar. Demirada kunun ordan tele sekundda 8-13 metre ýetýän şemar uçar. Howa gijetine 2 gradus günüdüne 13-18 gradus maýly bolar. Daşow welaýatyny ütgät bilen burutlyk baglyp Demirada kunun ordan tele sekundda 6-11 metre ýetýän şemar uçar. Howa gijetine 1-6 gradus günüdüne 13-18 gradus maýly bolar. Paytahtın Aşgabatda ütgäp duran burutlyk baglyp ýerden ümürli bolmagy mümkin. Demirada kunun ordan tele sekundda 7-9 metre ýetýän şemar uçar. Howa gijetine 5-7 gradus günüdüne 16-18 gradus maýly bolar. Ýurdumyň fevral aýynyň 24-üne magnit haýsatynyň durnukly ýagdyda bolmagy aşylýar. Edil watandaşlar gyş pasyny günüň dowamında howanyň derejesiniň ütgäp durýanyny nazar alyp, pasalyň aýry tynyklarına laýyklykda gelmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň hadadan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütgemegi bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bulan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehribanyleşir, bulary berip berjay etseňiz, ýylyň islenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär ösenýär. Ähli ötüşleň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, ededileşer.